Türkmenistan'a iş kesilen 463 bendiğinin günahsı geçildi. Prezident Serdar Berdi Muhammedov'un kol çeken değişli permanı 15. aprelde devlet mitbuğutuna çap edildi. Hukuk koruyucu edaraların yol başları geçilen adımları tutsavuluktan boşadıp yakın vaxtta üye devlerine zeruri işleri geçirmek bilen boşlandyryldy. Yerli häkimetlere tutawlyktan boşadylyan raýatlary iş bilen üçin etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ýyry bayramçylyklaryň we möhüm tenelerin öň süýrüsine türkmen kadiýet tarapynyň iş getilen adamlaryň ýüzleri çöp tutawlyktan boşadylýar. Serdar Berdimuhammedow soňky bir ýylyň dowamyny gadyr gijelerini garaşsyzlyk we bir taraplyk bayramçylyklaryna şuwagda 2014 adamın günəsini geçdi. Iğlan edilən amnistiyalar Türkmenistanın ata babalarının vəsiyyət edən rəhimdarlıq və insan pərvərlik yörülgüləri həm də hər bir məşğələnin ağzı verliyini bütövlüyünü potolandırmaq təqəllələri ilə əsaslandırılır. Türkmenistan Türmilatının dünya yurdlarının arasında öňüne korunmaly eýilýär. World Prison Brief näşriniň 2021-nji ýyl üçin çap edilen iň soňky hasabatyna görä, Türkmenistanda her 100.000 000 adamdan 576 adam türmede saklanýar. Şol bir wagtda türme häkimetleri adamlary gorkuda saklamakda, türmelerden peydalan ýarlar. Insan hukuklaryny goraýan halkary gurumlar türkmen hökümetini adam hukuklaryny ýygyrdyrly dep elemekde we ýöregi pikirli adamlary ýygyrlamakda ýaýarlar. Şeýle-de insan hukuklarynyň ýagdaýy boýunça halkary hasabatlarda Türkmenistana köp zorlukly etmeler, polisiýa we türmeler etmeler tarapyndan gynamalar ýa-da rehimsiz we adam kärçiliksiz çemeleşmeler, agyr we adam ömrüne howp salýan türme şertleri, siýasat tutdaglar Kaviyetin garaşsızlığı ile bağlı bar olan problemler babatını alady beýan edilýär. Nowatda güne geçişlikde siýasy matlaplar bilen tutdug edilen adamlaryň ýa-da täsir ýurt döwletleriniň türkmenistana iş getiren raýatlarynyň bardygy ýa-da ýokdyg aýdylmaýar. Insan hukuklaryny goraýan halkara gurumlar hususan 20 gowrak wagtyň dowamyny türkmen türmelerine Lordlukluyu itirmelerinin pidadı bolan ully diýarlar bu aralykda Türkradiýonyň çeşmeleri we habarçylary Türkmenistanyň möhüm senelärini öňe sürýän we gulan edilen geçmelerde paranyň rol oýnanyny habar berip geçýärler. Döwlet meddewatyna görä Türkmenistan Prezidentiniň ýanyna raýatlyk we günäge geçmek meseleleri boýunça teklipleri taýyarlamak wajyp ýerýeti topar hereket edýär. Bu topara Döwlet kowpetçilik geňeşiniň sekretary we Gorunmak minister begen çükün doğduyif başlıq ediyar. Maglumat çün aydılısı Türkmen hakimiyyettir türmeden boşan rayetdor bir gödev üçlükte saklayar. Günahatı geçleyen rayetdori iş bilin üpçün etmek yerli hakimiyyettire tavsirliyar. Yöna adatlığın havarçları öngkütü doğlarun güç edaraları tarafından gara doğunu hafiyyetlendirlip dürlü mümkünçlükler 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 Türkmenistanda hava sovap temperatura 0-dan aşak düşdi. Yurdun demir gazygynda minus 5-i çenli ayaz boldy. Geçen anny 40 gradus çenli gyzyn havanyň din çünlerinde birden düýüp köterpeselmegi owy yerlerinde ekinlere zepere ýetirdi. 16-njy we 17-njy aprel gejesi daşygyzda saparma türkmen başy we aktip etraplarynda howanyň temperaturasy -3-e çenli petelde yerli ýaşajylar hatylyň geljegini ala diýerler. Olar aýadyň miýbeli agaçlara gök önümleri hem ekin meýdanlaryna zeper ýetirenligini aýdarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysy daşygyzdaky ýagdaý da şeýle gurrun berýär. Bagwanlar miýbeli agaçlaryň miýbelerini tas hemmesiniň dökülenligini aýdarlar. Adattan da sır ıstı gelen bakır tevapli erik alma ve ülce gaşır martanin ortalarını hatıla durupdu. Enne bolsa ayas tevapli hemmesi zayilani. Eir pavteken pavtacı dayhanların hem, hem münglap gektar pavtalarını soğuk urdu. Adatlık radyosulun adının ağzılmazlığı şeritinde gürleşen yerli agronom pes temperaturanın ekinlere aşı ziyanlı dığını. Miveli ağaçların katılını nolden aşak düşmedik pis temperaturanın hem yoğudip bilcaktığını belledi. da sowud vilayatynda miweli agyslaryň plus 2 temperaturada dogýar, gowuçy plus 1 temperaturada dogýar. Temperaturanyň plus 30 wäsden minus 2, minus 3 çelini petelmegi bilen ýüzlerçe hektar kartoshka himde perýetdi. Aýyz toprağın hasyrlyk atlygyny uly ziýan etirdi. Adatın daşarı ıstıyının ornunu tutan soğuk gök önümlerin şol sandı çipliyitselerde östürülüp yetiştiriliyen hatırlı hem diyan etdi. Kerinesler ve bağvanlar tebiyi şertlerden geliyen ziyanı mümkün bulduğunun azaltmağı sinan şarlar. Kavrday khanlar meyveli bağlarını soğuktan gorma uçun. Mal tedeklerini yakıp emeli tüste dörtdülür. Emma şemalın güyüşü olmağı Dip azatlyň habarçy saýtdy. Daşgöz welaýatynyň käbir ýerlerinde howanyň temperaturasy hasam pes boldy. Hususanda Kesekli, Gazak degiş we Goşa howly owalarynda termometr minus 5 urkudy. Pes temperaturanyň fonunda daşgözde duýur garyndyly güýçli şimal hem turdy. Habarçynyň söýlerine görä, ýelin tezligi 25 metr ýetdi. 3 gün läp saklanan şimallyk howa täbäpli telefon aragatnaşy hem elektrik toginiň öpçünçüligi bilen baglanşykly kynçylyklar ýüze çykdy. howanyň garaşmagynyň täsirini Maraw welaýatynyň ýaşaýjylary hem duýdular. Ýaşaýjylar ýyladyş ýamjamlaryna ulanmaga mecbur boldular. Temperaturanyň adatdan daşary ýetmegi hatda deper ýetirdi. Ýel miweli agaçlaryň gullar noçularyny gaçyrdy, ýyty topragy çygylygyny guturdy. Suw uly az, suw berenlerinde himiýa üstünde daýwa bolýar. Suw nowatlayn suwarmaly bolýar. Dip adatlyň mardak habarçysy 17-nji aprelde gurrun berdi. Onuň söhlerine görä adatça may aýynyň ahirinde ýygnalyp başlanýan buğday mardy entek boýalmandyr. Habarçy ýerli ýaşajylaryň hem 17-mes çylygynyň ýüze çykmagynyň ähtimallygynyň howatirlanyp başlandygyny aýdyar. 13-nji aprelde mardy plus +41 gradusdan geçdi. Howa bir ýygnaly bolman, çägi bölejiklerini öz üçin alýan güýçli todamly şemal Türkmenistan'ın gün doğurundaki bilen sirketdäki gümrük geçilgesinde üstasır yük uluğlarının ulu nowatları taklanıp galyar. Bu ýagdaýlar azatlygyň bu wagtdaky dowamly habarlarynyň ýygyany geçen aý türkmen we özbek ýokary derejeli ulug resmiýetleriniň ulug üstasyr geçiriş ulgamy boýunça işleri ýeňilistirmäge gönükdirilen gepleşiklerinden hem soň dowam edýär. Yatlatsak Türkmen häkimetleri geçen oktýabrda Özbegistan bilen aradaky Farab Alat gümrüginiň goýunda Amy derýanyň köprüsinde ýürüti barly gözegçilik nokudyny döredipdiler. Terhetden geçmek üçin yerli we dasary ýurt ýüksürüjileri bu ýere gelenlerinde türkmen ritmileri ulary 15 km uzaklykda yerleşýän Çerji we Trawndaky täze köp ugrul baýdaryň awto durulgysyny ýollap, şol ýerde nowy täzelme üçin ýürüti fiş almagy talap edip başladylar. Mundan soň ozal bir günde amal edilen dokument isleri bir näçe güne çelne uzady. Sürücüler awtotrikiň nomery bazardan uran taýdan ýazylan bu fiýs alanlardan soň Amdiryan köprüsinden geçip Farab gümrükhanasyna baryp bilýärler. Bu kağyzy almak üçin bazarda azdan 5-7 gün garaşmaly we elbetde ulag durulga da her güni üçin 100 manat möçberinde töleg etmeli. Azatlykda dowamly çykan bu habarlaryň ýa geçen ay Özbekistan'ın ulog ministri İlhom Mahamov bilen Türkmenistan'ın ministerler kabinetinin yanındaki ulog ve kommunikasyalar agentliğinin baş direktörü Mehmet Khan Çakiyev'in arasında gepleşikler geçirildi. Maglumy 10-njy martda Aşgabatda geçirilen duşukda taraplar isinda isinde ýüze çykan käbir kynçylyklara aýrdyn aýyrmak bilen ulog we ustasy arasyna giňeltmek barada pikir Seýle de harita sömek ýysyny amala asyrmak üçin ferhet amallaryny ýöne kelestirmek meseletine hem garalypdyr. Emma gurrunga edilýän kynçylyklar we gelinen mümkin kararlar barada hiç zat aýdylmady. Gali wertide 10-njy aprelde türkmen we özbek gümrük resmiýetleri gepleşip geçirip, hususan da farap ferhet geçiligini netijeleligini barada Türkmen hökümetçi media, Farab avta yolları edarasının gümrük nokodunun geçiricilik kıyvını günde 1.000 mün avta uluğa yetirmek boyunca islere girisen dağnei mealim etdi. Emma munun ulan bağlı teneler ayağan edilmedi. Havarçılarımız bu yokor dereceli gepleskilere garamazdan Farap gümrükünde yüzlerce üstasir yük uluğlarının entegim ulu novotlarının saklanıp qalandı aydarlar. Sol bir vaqtda azatlyň habarçysy bilen söhbetde sulan käbir türüjüler türkmen gümrükçüläriniň paranyň öwredine tergetden geçmek isini göz örtüle çatlandyryp beriýandyklaryny hem gurrun beripdiler. Ýokary ýagdaýlar barada Farab gümrük kanasyndan maglumat ýa-da kommentari almak diýen netije bermedi.